Assalamu alaikum. Täzeden. Inniki biziň çıkış etjek alymyz Dildar Ernazarova. Dildar Ernazarova Kur'an mümkün olsa panelistine aldık. Dildar Ernazarova 2015-nji ýylda Balıkesir Üniversitesi'nin Necati Bey Pedagog Fakültetini utoran, 2018-nji ýylda bolsa Orsiýadyň Rossiýski Üniversitet Дружбы народов Üniversitesi'nin psixologiya ve pedagogika sınıfından magistraturasyny alan. Öňümizde bolsa nesip bolsa psixologiya ugrundan şol üniversitette doktoranturasyny goramawyny araşýar, bizem üstüne gardy edýäs we goramawyny isleýäs. Bugünkü çykyşynyň ady bolsa adamda menlik düşünjesi, maşgala we sosial gatnaşyklaryň oňa edýän täsiri. Psixologiya barada men bilişim barada tasada birinji çykyşyma. Şoň üçin hani Dildar bugün bize näme gurrun berer, näme gurrun berer, özüme şahsy özüme gyzykly gurrun bolarym diýen. Onu Dildar mikrofon sende. Bolýar, näde paylaşmaly, nämesini täzirdir. Bolýar. Göründümi? Sesim gelýärmi? Sesim gelýär, bolýar. Salam hormatly adamlar, men Ernazarova Dildar Jurakuliýewna biraz häzir tanıştyrdy. Men özüm birinji universitetimi Turkiýada gutardym, pedagogik universitetde. Ondan sonra pedagogika, psixologiýany konsultirowany bölümini Rossiýada gutardym magistraturany. Häzirde sosial we umum psixologiýada PhD etýän. İkinci kursu gutardym. Bugün size meniň asyl çykyş etjek temam adamdy menlik konsepsiýasy, maşgala we sosial gatnaşyklarynyň menlik konsepsiýasyna berýän täsiri hakynda görüň berjek size. Bu aslında gatty uly bir tema, özüniň diplomny işimden aldym. Ýöne iň gowy şekilde size görüň bermekçi. Üstünde durup geçecek bellemelerimiz menlik konsepsiýasy näme, menlik konsepsiýasynyň guruluşy, menlik konsepsiýa bolan konsepsiýasynyň kämilleşmesinde esasy ýaş tapgyrlary we maşgala we sosial gatnaşyklarynyň konsepsiýamyza etýän täsiri hakynda bugün durup geçýäs. Aslında teredenimizde menlik konsepsiýasy adamyň karakterleri, düşünjeleri, özüne bolan gatnaşyklary barada bir näçe gadymy Grek döwründen bäri bir näçe teoriýalar aýdylyp gelinýär. Hippokratdan bäri bu. Ondan sonra Aristotel aýtdy özüniň pikirlerini. Şondan bäri bir näçe ylmy adamlar özüniň düşünjelerini, teoriýalaryny aýdyp gelýärler. Häzirki wagtda bolsa konsepsiýany ılımda ilkinci vekillik eden Amerikan psikologlar Carl Rogers ve Maslow Abrahamov tarafından 950-nji ýylda termin bolup ilkinci vekillik edilip ılıma geçirildi. Ondan sonra da bir näçe psikologlar, filosoflar, pedagoglar bunun üstünde işleýärler ve özlerinin ılmy gözlek barlarlarını etýärler. Konsepsiýa menlik konsepsiýasy hakynda entäk 100% ýagny dogry bir aýdylan zat ýok. Sebäbi her kim öz düşünjelerini entäk öňe sürýär. Sebäbi adamlaryň uly psihologiýasy, mentalny düşünüşleri we dünýäde dünýäken tiz üýtge ýaşanyň üçin hem entäk menlik konsepsiýa hakynda yeterince bir näme ýok. Bu häzirki wagtda bolsa iň gelen esasy netije, soňky netije şeýle menlik konsepsiýasy esasy insanyň özü hakyndaky düşünjeleriniň, ynançlarynyň, edim gylymlarynyň toplumy bolup özüne huşlu bir şekilde baha vermesidir. Ýani şahsiýetiň özüne gönükdirilen özüne mahsus garaýyşy bolup geçýär.
Menlik konsepsiyası, menlik konsepsiya esası iki komponenta ayrılıyor. Özün hakkında düşünceler ve özüne hormat koyup baha verme yağlı iki komponenta ayrılıyor. Onun birinci, en esasısı özüne hormat koyma ve baha verme. Hazırki dünyada bilyensinizdir, samay en popüler sözlerin biri Samatsenka. Yönü hazırki dünyada şunu karıştırıyorlar. Ego ile Samatsenka'nı ken karıştırıyorlar. Yönü bunun arasındaki tafavut katı ken. Hazır bu hakkında biraz gurur verecek. Özüne hormat koyma ve baha verme aslında neymi? Bu özüne hormat koy baha verme asıl 4 topara bölünüyor. Umum ve ayrıtılıklarına, ölçeklerine göre baha verme. Berde eyyem özüne umum şekilde akademik başarılarına göre, daş keşfine göre, fizik bolşuna göre ähli baha veriyor, orta özün koyuyor. Ondan sonra şahsi ve köpçülüklerin baha verme bolsa, şahsi ve köpçülüklerin baha verme aslında adamın bir toparın içinde belli bir ağza şeklinde ona gönüktürülen baha oluyor. O toparın içinde insan şahsiyet özünün nerede koyuyor. Bu şahsi ve köpçülüklerin baha verme toparına giriyor. İç dünyana baha verme bolsa, ona baha verme komponentlerin biri iç dünyana baha verme. Sebebi iç dünyasına baha verip bilen adam özünün artlıkmaçlıkları ve kemçiliklerini bilip o düşüncelerinin arasında balans edip bilýärler. Yani sazlaşık kurup bilýärler ve geleceğe umtılışlı bolýarlar. Bu adamlar köp bilenç başarılı bolýarlar. Dine özlerinin akademik başarıları da, lichny жизньларында da başka yerlerde de bu adamlar has başarılı bolýar. Daş keşfine baha verme bolsa, adamın daş keşfine baha vermesi esatan berdi psikik problemaları yol açan baha vermelerin bir bolýar. Tebebi adam berdeyem daş keşfine göre baha veriyor. Ne tolku özünün daş keşfine göre daşındaki adamları da, daşındaki ähli zada da daş keşfine göre baha veriyor ve berdeyem daş keşfine göre baha vermedi. Adam dine özünün daş keşfine göre baha verip ona göre ähli zada değerlendiriyor. Mesela diyelim bir özün ovadan gören gıyzya erkek bir şahsiyet özün internette suratını koyanında mesela ona dislike geleyen yağdaydı o yani dünyada qaydan yalı olya hem kim olara görüp olya hem kim olar zavidovat etya şeyle bir düşünceleri bolup olar agresivni защитный psihikasında защитный mexanizmalarını ulanyalar ve daş keşfine baha veren adamların köpüsü köplenç yağdaydı hemişe защитный mexanizmalarını ulanıyor. Şunun için de biraz daş keşfine baha verip ähli daş keşfi olarak bolup değerlendirmek biraz psikik problemalara yol açıp belýär. Yine de özüne baha vermede modallama görünüşleri var. Adam modelirit etýär özünün düşüncelerine göre şeyle real demenlik, haqiqi menlik bolýar, ideal demenlik, ehtimal demenlik ve vacip demenlik ýaly 4 esasy toparla modallama görünüşi bolýar. Bu yerde de esasy iki tane modallama görünüşi adama has negativni täsir etýär ýa-da pozitivni täsir etýär. Sebebi eger adamın düşüncelerinde, konsepsiyasında şöyle realındaki adam bile idealındaki adamın arasında tapawudy ken olsa, eýem bunun nägelikleri gaty ken bolýar. Eýem dünya bolan garaýşy, dünya özüne bolan pretenziýalary ken bolýar, внутренний konfliktleri bolýar, psihikiski состояниеsi gowy bolmaýar ve geleceğe doğru ımtılışlı bolmaýar bu adamlar özünü östürmäge doğru. Şeýle, näme etsem de men
menlikli bolmaya. Näme etsem de sen onu men получается. Şeýle düşünjeleri bolýar we hiç hili hereket etmeýärler. Eger o idealdaky menlik bile realdaky menliň arasyndaky tapawut az ya deň bolanda adam eýýäm özüni boluşýaly kabul etýär we geleceğe doğru üstünlükleri bolýar, ymtylışlary kän bolýar we ona doğru özüni ädimlerini ädip bilýär özüni. Berde ego bile özüne baha verme arasındaki tapawut şeýle bolýar. Ego aslında adamın iç dünyası ile daş dünyasının arasındaki bir düşünce bolup şahsiyet özüne diňe pozitiv taraplarına baha berýär ve özüne hemişe polzasyny düşünýär. Hemişe. Şonun üçin de ego özüne baha berip hormat koymaktan tapawutly bolýar. Özüne hormat koyup baha bermek bolsa özüň iç dünýäňde bolan bir duýgu bolup, özüň kemçiliklerini we artykmaçlyklaryna baha berip, kemçiliklerini östürmäni, artykmaçlyklaryny da o bilen ikisi bile denge sazlaşdyryp, şadlykly ýaşamana ymtylışlary bolýarlar adamlaryň. Şonuň üçin de ego bilen özüňe hormat koyup baha bermäniň tapawuty bu bolýar. Ýani özüňe hormat koyup baha bermek özüňi bolşun ýaly kabul etýän, daşyňdaky adamlary da bolşu ýaly kabul etýän we bu ähli zatlary, ähli wakalara kadaly bir şekilde jogap berip bilýän. O şekilde. Ego olsa beýle däl, ego olsa eýýäm adamlar egosu ýokary bolan adamlaryň gaty psikiski problemalary gaty kän bolýar. Şunu aýdaýyndy. Olarda hemme kim olara poçinýatsiýa etmeli diýip düşünýär. Diňe özleri menlik, men merkezlik düşünjeleri bolýar. Hemişe agressivni psihik goraýyş mexanizmlaryny ulanýarlar. Meselem aýdaly egosu ýokary bolan bir adamda eýýäm gaty bu bilen gatnaşyk etmek kän bolýar. Sebäbi oňa hemme kim boyun bolmaly, o birinji bolmaly, ähli ýerde özüni görkezmeli. Olar üçin gowy gören adamlary, liçni adamlar olar üçin liçni rab bolýar. O şekilde özlerini beýle düşünýärler ýani. Ondan sonra menlik düşüncesinde, menlik konsepsiyasında insanda emmele geliş tapkırlar bolýar. Bu tapkırlar esasen 0-19 yaş arasy bolýar. 0-19 yaş arasında adam eýýäm özüniň konsepsiyasının köp bölegini beýnisinde oturtýar. O da öz arasında belli bir yaş tapkırlarına bölünýär. Onun birincisi 0-2 yaş tapkırı. 0-2 yaşta eýýäm adam, eýýäm çağa özüniň bedeni tana uğraya dünya gelenden sonra, bedeni tanıdıktan sonra özünün duygu organlarını tanap, yönü çağda şu var bolýar. Bedenindeki duygu organlarının meninki ve menki dälin tapawudyny kän bilmeýär. 2-3 yaşında bolsa çağda eýýäm öz adyny dolu öwrenýär ve bedenindeki organlaryny, duygu organlaryny, gulagyny, gözüni, burnuny doğru öğrenýär we daş töwerekdäki bolan zatlara interesi artyp başlaýar. Ondan sonra 3-4 yaşında konsepsiyasında hormat koyma duygusu emele gelýär. Çağda eýýäm 3-4 yaşında çağa özüniň oýna uğraya daş töweregindäki çağalar bilen ýoksa da maşgalasyndaky agdalar bilen oýna uğraya o ýerde eýýäm çağda hormat koyma, özüne baha verme duygusu oýana uğraya. Ve o ýerde meselen bir misal aýdanymyzda
çağa bir oyun oynadı ve oyunda kazandı, üstünlüklü oldu. Çağa da o begeniş duyguları özüne baha vermekte katı önemli bolýar ve daş törüğüne de o şekilde o duygular ösýär ve o duyguları gelecekte özünün durmuşunda ulanýar. Bundan başka da çağda 4-5 yaş aralığında minlik duygusu biraz 4-3 yaş aralığında kamingdeya yöne biraz çäkler giňişleýär. Bu yaşta eýem çağa biraz daşırdaky zatlar tora uğraya, daşırdaky zatlaryň tapawudyny, öýdäki zatlaryň tapawudyny bile uğraya. Meselem diýeli ağaçyň rengi, näme yapraklaryň rengi yaşıl, näme üçin bu adamyň saçy sary, näme üçin bu adam beýle diýen toralary torap uğraya. Şonda yeterince hossarlar, ene atalar yeterince doğru cevap vermeye çalışın. Sebebi eğer çağını geçiştirseňiz bir zat edip o yerde çağda eýem yanlış pikirler, düşünceler beýnisine ornaşýar. 6-12 yaşında son 5-6 yaşında çağı 5-6 yaşında çağı minlik keşfini emele getirýär. Minlik keşfinde eýem çağda şeýle duygular bolýar. Men erwet, men gowy duygular emele gelmäne başlaýar. Şonuň üçin çağa eýem bu ýaşda bu duygular arasynda kän gelip gitýär. Çünki çağda eýem käbir gormonal oynamalar bolýar, duygu oynamalary. Şonuň üçin çağda köp bilesi gelejeli kän bolýar. Ol döwürde ýene-de ene attalaryň, maşgala agdarlarynyň çağalara dikkatli bolmasy gerekýär. Çünki çağda eger o şeýle bir sözlemleri ulanaýsaňyz, şertli gowy görseňiz çağaňyzy, eger sen ümsüm oturmasaň men seni gowy görjek däl, eger sen muny etmeseň men sana bu zady berjek däl diýseňiz, eýem çağda özüni günäkärleme duýgusy emele gelip uğraýar. Ve men gowy çağa däl, gowy adam däl diýen duygular emele gelýär-de gelecekde eýem bu psikologический problemalara, sorunlara yol açıp bilýär. 6-12 yaşında çağda eýem akyl yetirme ve rasyonal dolandyryş tapkyr bolýar. Rasyonal dolandyryş tapkyr bolýar. Eýem çağa bärde logiski düşünmäne başlaýar, okuwa gidip uğraýar, sosialny okruženiyasy eýem ulalyp uğraýar. Bärde çağa eýem şu tapawdy bolýar konsepsiýasynyň emele gelmesinde. Çağda şöyle bolýar, daşardaky adamlar, ejem, kaka, muolim ya daşyndaky adamlar dogry bilýär, gowy bilýär, ýöne men okuýarken bilemok diýen düşünjeleri bolýar. Şonuň üçin de bu ýaşda çağalara özüniň dostlukly gatnaşyklaryny üns beren ýalňyş adamlar 12-19 yaşında eýem minlik düşüncesi bitevi bir duygu hökmünde geçýär. Bitevi duygu hökmünde geçýär we çağda eýem özüne bolan şahsy düşünceleri bolan uğraýar, şahsy düşünceleri eýem çağa özünde uly adam ýaly duygu uğraýar we özüniň maksatlaryny, düşünjelerini ortağa goýup o maksatlar bilen gidip başlaýar. 12-19 yaşında çağı adamda esasy rol oynayan yaş bolýar. Hem fiziologiski hem psikologiski esas oynayan yaş toporu bolýar. Yani bärde çağanyň dogry adım atmasy has mühim bolýar. Yine de maşgala ve sosyal gatnaşyklaryň menlik konsepsiýamyza etken täsiri menlik konsepsiýamyza, menlik düşünjemizi
esasy faktor bizim maşgalamyz bolýar. Yani maşgala agdalary, maşgalada bolup geçen wakalar bolýar. Sebäbi adam o ýerde dünýä gelenden başlap özünün sözlü sözsüz gatnaşyklaryny emele getirýär we o atmosferadan dem alýar we bütün bolýan töweregindäki zatlary özüne alýar. Esasy menlik gatnaşyklary 0-3 ýaşynda gelişýär we menlik konsepsiýasy maşgalada sebäbi 0-3 ýaşynda çağanyň beynisiniň sağ tarapy işleýär we emosional duygu tarapy işleýär we çağa sözsüz gatnaşykda bolýar. Sözsüz gatnaşykda bolýar we daş töweregindäki bolýan zatlaryň ählisini podsoznательный tarapyna duygu şeklinde, yani huşsuz tarapyna mühürleýär. Şonuň üçin 3 ýaşymyzda bolan zatlary hiç kim ýadyna salyp bilmeýär. Belki bu hakynda düşünýän bolarsyňyz ýöne başty 100% adam 3 ýaşyna çelli näme boldy diýsen hiç kim ýadyna salyp bilmeýär. Eger ýadyňda salýan bar bolsa ýazaýyň çaty. Ondan sonra eger ýene de şeýle bar, çağa maşgalada gowy o ýaşynda maşgalada meselem diýeli gowy galmagal esasy kän eje kaka arasyndaky söýgüni çağa özü duýup bilmese eýem çağda ýene gelecekde belli bir psikologik problemalar açýar, gorky, stres, gahar ýaly sonra da psikosomatik problemalar boluşýar eýem berde. Şonuň üçin maşgalada orun gaty kän bolýar. Çağa hökman eje bile kakanyň özüniň arasyndaky söýgüni hökman bilmesi gerekýär. Ýene de bir esasy bilemeli zat, çağa özüniň ornuny agza şeklinde hökman suratda maşgalada bilmelidir. Bu gelecekde eýem adamyň özüne bolan garaýşyny, özüne baha bermesini, karakterinde özüne bolan şekli o yerde boluşturýar maşgalada we muňa görä dowam etýär. Eger maşgalada çağa öz ornu bolmasa, sen çağa otur, 5 saat bilen bolýarla diýip geçiştirseňiz, eýem çağda diýişmeýärli, dünýä garşy nägilikleri köp bolýar, eýem psikologik problemalary we özüni günäkärleme duýgulary dörep uğrayýar. Şu ýerde men özümiň eden bir isledowaniýam hakynda gurrun beretim gelýär. Biz bärde bir sadykda bir gözlek barlyk etdi, gözlek edenimizde bir sany çağa gyzjaş o ýerde özüni dimaniýamy çekdi, ünüsümi çekdi. O gyzjaşyň özü 5 ýaşlarynyň töwereginde, 4-5 ýaşlarynda. Sonra biz onuň psikologik durumunu ölçeýäs, maşgala durumunu ölçeýäs. Indi belli bir tehnikalary ulanýas o ýerde, çağany gürletýäs, onjoklary dökýäs, sonra da suratlar çekdirýäs. Sonra maşgalasy hakynda çağdan bilgi almak istedik. Çağa meselem şu onjoklaryň içinde ejeňi görköz, ejeň bilen kakan görköz diýsek çağa bir doňuzyň onjogyny görkezýär, kakasy da bir möjeň onjogyny görkezýär. Biz men o ýerde belki çağa fantazirse, belki multfilmlerden zatlardan gören olsa fantaziýasyny güýçli ulanýan diýip bir kedek soradyk. Çağa ählisinde de şol onjoklaryň suratyny görkezdi. Sonra babaň bilen mamaňy görkezdiýende eýem çağa o ýerde bir sygyryň onjogyny görkezýär. Sygyr da psikologik interpretatsiýa edilende gowuzady, ýani gowuzady nämetdigi üçin, ýormandygy üçin bu çağda eýem mamasy bilen babasyna bolan söýgüsü çem ejesi bilen kakasyndan gowy bolýar. Sonra muny gözleşdirip, iýdeşdirip, soraşdyryp görsek, akasyýetsa
görkezse çağanın ejesi bilen kakasy komandirovçny işleýär we çağany ýatlyk goýup gitýärler sadykda subota воскресенье günleri ýagny hepdeniň soňky günlerinde mamat bilen babasynda galýar çağa we eje bilen kaka gelende öýe hemişe gop galmagal bole etmediği takdirde de çağanın yanında biz çağamız için işleýär, o için pul kazanmak pul kazanýar, o go okuda okasın diýip, go işlere yerlere gelsin diýip şolar ýaly gatnaşyklар, sözlü gatnaşyklар bolýar. Çağa o ýerde eýýän özüni günäkärläp, özüniň ejesi bilen kakasy maşgalasyna bolan ýigrenjini görkezýär. Sonra çağcıga soradyk. Sen ejen bilen kakany go gören okmy diýip soranymyzda çağa go görýän diýär. Sonra biraz şeýle bir teretde разве не должно быть так? Yani beýle bolmaly dälmi? Оказывается, enesi bilen kakasy ejesi şeýle diýen eken. Sen bizi go görmeli, biz seň üçin işleýäs, sen go okuda okady işleýäs diýen ýaly düşünjeler bolany üçin o özünde sözde go görýär, emma внутренне в себе ejesi bilen kakasyna bolan, maşgalasına bolan ýigrenji bolýar çağanyň. Beýle çağlarda hökmany suratda eýýäm gelecekde problema ýaşanýar. Bu da gelecekde özüniň maşgalasyny o şekilde gorýar. Ýene de şunu belläp geçesim gelýär. Çağda esasan şeýle maşgalalar bolýar. Eger ejesi kakasy aýrylan bolsa, ýoksa da dünýäden geçen bolsa, ýoksa da çağa başgalaryň elinde terbiýe alýan bolsa, bu çağda eýýän psikologik problemasy bolýar. Gelecekde sebäbi ol ýanky 3 ýaşyna çenli bolan o şekillenmäni çağa almaýar. Şonuň üçin bu çağa hemişe içinde pretenziýalary bolýar dünýä garşy we özüniň her hili nägililiklerini ýüze çykaryp ugraýar. Ýene de menlik konsepsiýada esasy rol oynayan sosial gatnaşyklarymyz bolýar. Sosial gatnaşyklarymyzda ilkinji bolup ilkinji mektep muallimi bolýar çağanyň. Sebäbi ýa-ni çağa sosial gatnaşyklarynda jogapkärli sosial gatnaşyklara girip başlaýar 6 ýaşynda we mektep muallimindan çağa şu ýerde görkezişimiz ýaly 18-20% düşünjelerini alýar. Maşgaladan olsa 38-40% alýar. Ondan sonra duyguların şekillenmesinde, belli bir duyguların şekillenmesinde men sizin biraz gurrum berip geçen derde. Aslında bir näçe duygu var, ýöne esaslaryny belläp geçesim gelýär. Dünýä bolan ynamy çağanyň 0-3 aýlykda bolýar. Eger çağa ol ýaşda, ol töwerekde, ol periodda komtada ýa otogda biröde ağlap kalsa, ýoksa da biröde kän kalsa, eýýäm çağda dünýä bolan ynamy başgaça şekil alyp ugraýar we gelecekde çağanyň gynansak da dünýä bolan ynamy başgalara bolan ynamy bolmaýar. 0-12 ýaşda çağa esasan gorky, çäresizlik duygularyny boluşturýar. 0-12 aýlykda çağda eýýäm şeýle bolýar. Ýani çağa yeterince söýgü isleýär. Maşgalatı tarapından, ejesi kakasy tarapından yeterince söýgü isleýär. Eger o periodda çağa alıp bilmese yeterince söýgüni, belli bir ýaşdan sonra daşarda gözläp ugraýar. Belli bir ýaşdan sonra belli bir adamlarda gözläp ugraýar, bolmasa belli bir maddelerde gözläp ugraýar. Şonuň üçin söýgü yetmezçiligi bolan çağalarda
yani ulalanda belli bir zavismistleri bolýar. Mesela bağlılıkları bolýar, çilimi, araga, yani neşekeşlige ýaly zavismistleri bolýar. Sebäbi olaryň yetmedik o duýgusyny belli bir momentalny o etýän zatlar geçirýär we bulary olaryň beyinleri tahmin etýär we muňa öwrençip gitýärler çağlar. Şonuň üçin 0-12 ýaşda 12 aýlykda yeterince özüňiziň söýüňizi bermäne çalışyň çağlaryňyzda. Mundan soň bermäne çalışyň ýene iň esasy 0-12 ýaşda. 0-3 ýaşynda aýdyşymyz ýaly duýgularyň, düşünjeleriň, karakterleriň ählisini 70%ni eýýän çağa özüniň beýnisinde boluşturýar, şekil alýar, özüniň paradigmasyny gurýar. Yine de esası yani bizim konsepsiyamıza tesir edecek esası faktörlerin biri yaş krizleri bolýar. Yaş krizleri yani kriz diýende gorkulacak bir zat düşünmäň, tapkırdan tapkıra geçiş döwri. Yani o arada adamlar kriz yaşayalar. Hem psikologически, hem fizyologически krizler yaşayalar. Şonun üçin de belli bir duygular gelip gitýär ve o yaş döwürlerinde konsepsiyamızda, düşüncelerimizi, özümüzde bolan bahamızda, özümüz bilen gatnaşyklarda problemi döredip bilýär. Ol krizler aslında gatda uly ýöne men kiçicik aýdyp geçeýin, biraz maglumat bereýin. Wagtymyz barmy? Bir minutum var. Son sorular almasak sorularım känýär ýöne. Demle mümkin o. Bolýa, onda kiçicik aýdyp geçeýin. Men aslında näme de taýýarlapdym. Yani küçük ekspres test edipdim adamlar öz gatnaşyklary bilsin diýip. Isletse adamlardan soran testleri edelimi ýoksa soraglary alaýmy, özlerini tanamak isleýär. Yo, edin testini edin. Ondan sonra işte aýdyşymyz ýaly yaş krizleri bolýar. Yaş krizleri 0-1 ýaş arasyndaky yaş krizi dünýäge eýýän çağa dünýäge gelýär. Ejesiniň garnyndan zaşitli bir dünýäden nizaşitli bir dünýäge çykýar. Kisloroddan dem almana başlaýar eýýän çağa. Çağda bu eýýän kriz bolýar. Hem psikologически, hem fizyologически kriz bolup geçýär. 3 ýaşyndaky 3 ýaş krizi ýanky aýdyşymyza meňzeýär 3 ýaş krizinde. Ýöne 3 ýaşynda çağda atritsaniýalar bolýar. Men özüm etjek, özüm goýjak, samstoýatельность bolup başlaýar. Dünýäge bolan zady merak interesi köp bolup uğraya ve çağa o yerde biraz agresif duygularını ulanyp bilýär. Eje kaklar bu arada özlerini sabırlı bolmasyny biraz tutsunlar. Maslahat verilýär. 7 ýaş krizi, aýdyşymyz ýaly 7 ýaş krizinde de eýýän çağa sosial okruženýalaryny ulanyp başlaýar, okuwa gitýär. Esasy bu ýerde o rol oýnaýar. 11-12 yaş krizinde eýýän çağa yetkinjeklik çağına geçýär. Yetkinjeklik çağına geçýän mahal eýýän çağda belli bir düşünceler, yine de pretenziyalar bolup geçýär, nägilelikler bolýar. Esasan bu gyzlarda kän bolýar. Erkeklerde kän bolmaýar. 18-19 yaş krizi erkeklerde biraz kän üstün durýar. Sebäbi erkeklerde şeýle pikir bolýar. Yani olar dünya özünün namiereniýalaryny, özünün maksatlaryny kognitiv intelligentli tarapdan öňde goýanlar üçin, gyzlara seredeninde biraz öňde bolanlar üçin erkeklerde biraz täsir etýär. 18-19 ýaşda soňam bärde eýýän hormonal oýnamalar bolýar. Adam bärde fizikiski de özüni ýada hissetýär. Eje kakalar çağlaryna dolşy ýatmany, biraz köp ýatmany ruhsat berler, biraz gowy bolar.
30 yaş krizi. 30 yaş krizinde eýýän fiziologik kriz bolmaya, psikologik kriz bolýa. 30 yaş krizi erkeklere kän täsir etýär, aýallara kän täsir etmeýär. 30 yaş krizinde eýýän erkekler özüniň dostиженияларyny, üstünlüklerini baha berip oýarlar. Meselem diýeli 30 ýaşyma geldim, entäk uniwersitete gutormadym, entäk maşynam ýok, entäk öýüm ýok ýaly düşünjeleri bolýar. Onun tersine de üstünlüklerini de baha verip bilýärler. Diýeli 30 ýaşyma geldim, 3 çağam var, ýagny 30 ýaşyma geldim, professor oldum diýen düşünjeleri bolýar. Ondan sonra 40 yaş krizi, 40 yaş krizi biraz kıyın geçiyor. 40 yaş krizi adamlarda bolsa da ayarlara kän täsir ediyor. 37-38 yaşlarda bu başlanýar. Adamda şeýle bir duýgu bolýar, psikiske, как будто bir dağdan gaýtýan ýaly duýgusy bolýar. Bütün o ýaşdaky adamlar özüniň edip bilmedik işlerine seretýärler. Wagtym bolup men etmedim. Etmiş etseydim diyen düşünceleri bolýar. 60 yaş krizinde eýýän adam emne zat kabul etýär, isler istemez religiozny düşünceleri bolýar. Eýýän bu ýaşda paýhasy düşünmäne başlaýarlar adamlar. Cemleyici bolup aydınımızda umumy millik konsepsiyası adamda ähli yaşayışına täsir edip onun geçmişindeki ve häzirki tecrübelerinin arasındaki gatnaşyga baglydyr ve onun netijesinde de adam özüniň konsepsiýasyny, özüniň pikirlerini, özüniň düşünjelerini boluşturýar. Aýdyşym ýaly men size eger isleseňiz bir test etdim özüňiziň tinimi tarapyny ýagny gölgeli tarapyňyzy görmek üçin wagtyňyz eger wagt bar diýdi isleseňiz muny edeli oň üçin hem bir list almaly bolýaňyz, ruçka almaly bolýaňyz, ýazmaly bolýaňyz, öz bir ekspres test 5 soradan durýar. Bu test dünýä belli psikolog, şweýcarski psikolog Carl Jung'un testi. Biz konsultasiyalarımızda biz kän ulanýas adamyň lichnosyny öwrenmek üçin, özüne bolan garaýşyny bilmek üçin. Bir list alıp ýagny bu soralarda ilkinji aklyňyza gelen zady ýazmaly bolýaňyz. Iň gowy görýän haýwanyňyz birinji sora we häsiýeti. Näme üçin onu gowy görýäňiz, asobiny tarapy näme? Onu ýazyň. 3 sany ýatyp bilersiňiz. Näçe sanda ýatsaňyz da bolýar, ýöne gaýtky tutmana çalışalyň. İlkinji aklyňyza gelen zat. Ondan sonra başka bir haýwany düşünün ve göz öňüne getiriň we häsiýetlerini, o haýwany näme üçin wybirat etdiňiz, onuň asoby taraplary näme, o haýwany göreningizde näme görýäňiz, nähili karakter görýäňiz. İlk aklyňyza gelen. Üçüncü bärde görüşüňiz ýaly halaýan rengiňizi düşünün we o renge seredende näme düşünýäňiz. Ondan sonra da islendik tebii suwuňuzy düşünün. Diýeli näme bolsa da göl, derýa, diýeli okean oňky. Sonra da bir otogda özüňizi ýalňyz düşünün we otoň hiç hili mobil nämeleri ýok, protokolniklary ýok, gapylary ýok, ýöne otoň içi aýdyn we gowy howasy bar. Onu düşünün we aklyňyza gelenleri ilkinjisini ýazyp. Ýadan bolsaňyz munyň jogaplaryna aýdalyň, sebäbi wagtymyz gatykän adaldy. Jogaplary belki отрицать edip bilersiňiz, ýöne bu naучny bir test. Seredeliň hani kime dogry gelýär.
Birincisi, birinci hayvanınız, yani yoldaşlarınıza, yoksa da partnörünüzde gören özellikleriniz, yoksa da istedikleriniz. İkinci, özünüzü nähili kabul etýäňiz, özüňizdäki bolan karakterleriniz. Üçüncüsü, daş döwrüňizdäki adamlaryň sizde nähili piçitlenýe bere, nähili düşünjeler emele getirýär, olar hakyndaky düşünjeleriniz. Olar siz hakynda näme düşünýär? Dördüncüsü, jinsi gatnaşyklara, intimni gatnaşyklara bolan garaýşyňyz. Beşincisi de ölüme bolan garaýşyňyz. Näil aşşat eden ortaňyz o şekilde, gorkan ortaňyz gorky, özüňiz gowy, güwen ortaňyz gowy. Bu şekilde dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Meniň temam gutordy. Sorawlaryňyz bolsa aýdyp bilersiňiz. Teste bir ýyda geçdiň. Inni häzir şuňa degişli soraw bolsa, jogap berediň. Bir renk, haýsy renk näme mana gelýär? Menki de meselem turkoz, Manchester United'ın renki de ýa-da seňe background'un renki näme mana gelýär renkler? Renklerin asıl psikologik düşünceleri var, ama siz näme düşünýäňiz o rengi görende nähili özüňizde çuwstwo bolýar? Rahat duýan meselem. Значит, o rengi göreniňiz adamlar sizdäki bolan, ýani spakoýny adam diýip pikir etýärler. Yani siz öyle düşünýäňiz. Doğru. Beşincide şemal, salkın şemal bilemek o näme bolýar? Ölüme bolan garaýşyňyz ýa onuň. Ölüme bolan garaýşyňyz, значит, biraz trýogaňyz bar, ölüme bolan garaýşyňyz. Bizar oğlum salkın şemal ýaly geljekde dünýede diýip bolmy? Orada ütköşürak deme bolsa, ak renk, kara renk, muman renkleň nähiliğini onu tap bolýan referensyny nereden tap bolýar? Bu renkler yani ütgeýe, emma ak renk обычный aydınlygy berýär. İnternetten gözleşdirseňiz psikologiki renkler näli bolýar diýip ýazsaňyz çykýar. Düşünkli. Bolýar. Onu sorawlara geçeýäliň. Bolýar. Ana nusatni tuwalama sorap bildir. Daş keşfini halamayan bir iş dünýäsine täsiri nähil bolar kady? Daş keşfini halamayan biri özünü kabul edip bilmeýär. Eýýär onuň näge özünü kabuly ýok, pretenziyasy var, içinde bunun konflikt var, o işleşmeli bolýar toğrupda. Eger işleşmeli bolýar ýoksa da bilmedim. Bu bizde psikologlara yönlendirilýär. Sebebi o günsel çağalygyna eýýär, paradigmasynda var, onun ýani kökünde var, bir huşsuz tarafında var. Bilýän beýnimizin 90% bizim huşsuz tarafımız o ýerden gelýär. Значит, çağalygynda munyň bir problema ýaşadypdyr, o ýerden gelýär. Töhfet Döwranow bizim türkmen däp desturlaryna köplen çağa terbiýesinde daşyndan söýgüni görkezmek aýyp, normal däl görünýär. Esasanam kakanyň çağasyny söýgüsini görkezmek. Näde bu bizim jemgyýetde köküren kultura kençiligini köpçülikleýin düzeltip üstüne işläp bolar diýip soraýan. Bu eýýär şahsy, liçny özüňiziň çağaňyz bilen gatnaşygyňyz bolýar. Sebebi kulturada täsir etýär çağa ýöne уже bilýäňiz kulturada ütgeýär, ýani türkmen kulturasyda dünýä ütgeýär. Şonuň üçin ýene de bardyr bir ýoly. Mesela özüňiziň söýgüňizi gazanyp bilýäňiz. Şu var, eger çağa kakasy öz söýgüsini görkezmese, eger oýnamasa çağa bilen dostlukly gatnaşyklar kurup bilmeýär çağa. Ulanynda. Sebebi dostlukly gatnaşyklary kakasyndan öwrenýär çağa. Yoksa da yanlış oynayar, yanlış adamlar seçiyor. Muhammed Canı soraptır. Hiç hili halayan hayvanım yok diye. Näme mana gelýär? Halayan hayvan yok. Öýde hakynda hiç düşünmeýär, onda boş. Muhammed iň ýakin psikolog tapdany bilga.
Yaşıl we gök renk näme bolýar diýär şu temasyny. Ya, yaşıl gök renkler asuda, spokojny renkler bolýar, özüne bolan garaýyş gowy bolýar. Yaşıl gök renkler näle diýen size empatiski düşünceleri kän bolýar. İç dünýäsine baha bermek nähili ösürip bilýärsiz, güýçli ilýa birisi, güýçli iç dünýäsine baha berenlerde köplenç nähili häsiýetleri görüp bolýar. İç dünyasına baha vermede, aýdyşymyz ýaly iç dünya baha verme, eýýäm o ýerde kemçilikler ama ýöne kadaly bir şekilde, gowy berip bilmeli, adalatly bir şekilde. Sebäbi iç dünya baha verme, balansirt etýän eýýäm hormonalny düşünceler bolup geçe arada we adam bärde iç dünyasında problemasy bolan adam diýişim ýa psikolog gitmeli bolýar, o hukman suratly bir zat yaşandır, onun için iç dünyasında bir probleması vardır. Eğer bolmasa beýle bir zat bolmaýar, sebäbi mühürlenýär. Ego elbette atmy. Ya da ego bilen super ego tapawutlymy? Ya da tapawutly dälmi diýip soraýar. Ego, super ego tapawutly, конечно, bärde. Sebäbi ego başga, super ego başga. Psikanalitik olan okayanlar bilýändir. Ego, super ego, id, bular ulu tema, yani bu boyunca Sigmund Freud bütün ömür boyunca işläpdir. Super ego biraz düşüncelerimizi sentezirwit etýär. Yani ego yani özünün polzasyny işleýär. Bolsun. Ego elbette atmy. Ego aslında teredeningizde ego käbir ýerlerde ulanmaly, tebigatynda, ähli adamyň tebigatynda bar. Ýöne näme göre ulanýar egony. Adamlara karşı ulanýansam ego gowy däl. Narsist super egolu bolýarmy? Narsist nevrotik bolýar olar. Egosdan beter nevrotik düşünceleri bolýar. Düşünüpli. Ay bölük geldi. Çıkışın üçün köp sağ olun diye. Amerika'da çağani en atası bilen yatmağı maslahat verilmeýär we çağı öz otağına yatmalı diýerler. Şonun bilen sebäpli çağani öz başına yatmağı öğretmek üçin crying out diýilen bir metod ulanmak maslahat berýärler. Siz şol metoda garaýşyňyzy aýdaýsaňyz, crying out näme çağda halatyn ýanyna barmaň öz uklap galar ýaly. Ýa-ni aýtdyňyz nol bilen 3 ay arasynda dünya anamını gösteriyor dediğinizde. Çağa eşitmedim. Kapma karşı rakyalık diyen bir Amerikan'dan indi bärde her kim psikologiýada bilýäňiz Rossiýanyň psikologlary başga, Amerikanyň çağı östürüşi, Ýewropanyňky başga, Aziýanyňky başga. Bärdäki okan teoriýalaryma görä, eden konsultasiýalaryma görä çağa bir özü kalmaly däl. Eýem o ýerde dünýä bolan ynamyny, sebäbi çağı hiç hili aglap bilýär. O başka hili biledip bilmeýär, aýdyp bilmeýär, turup hakasy ejisiniň ýanyna gidip bilmeýär. Biz защитность считать etýär özüni. O ýalňyş pikir. Yani hiç olmasa bir yarım ýaş içeli ejisinden gakmaýan barlyk bol. Gatwörmäň bolan oýunjaklaryň arasynda adam urjaklar ýokdumy kadýa? Ýani sadyga gidip observation. O ýerde ähli zat bardy. O zatlary biz yani o bir tehnika çağalary yani bu çağalaryň psikologiýasyny ölçänimizde biz ony köp kullanýarys. Yani her hili metodlar bar. O metodlary köp kullanýarys. Düşünükli. Sizin alıp barýan işiňizde şu ilmi işiňizde yaş çağalary analiz edýänmi? Yok, aslında häzir çağlar hakynda görüň etdim. Men urular bilen işleşen, ýöne umum psikologiýa bolan üçin çağlarym goşulýar. Ýani bäri goşul nämedenleriň çağlar hakynda köp forumlar bolar diýip o hakynda biraz taýýarladym. Özüm urular bilen işleşen. Meniň ylmy işim häzir rolya konsepsiýa, ýani konsepsiýanyň sport
sportivni adamlardaki boluşy. Yani onda işleşecek olan. Onların psihikası näli, dünya garaýyşy näli. Ya häzir empiriski näme testlerimi etýän, empirikam indikýerlik bolsa oturmana çalışar. Anonymous attendiye psikoloji uğrundan PhD'ye detinmeliye yöne injinerli okudum diye. Üstemede ne alıp karar verip olarka psikoloji hakikaten men halayanımı ne edip bilip bilerim diye. Psikologiya uj bäden belli sizin. Значит, sonra berdiňiz, ilgilenýäňiz. Yani interesiniz var. Yoksa näme üçin bu psikologiya okap bilersiňiz. Her wagtym adam özüni geliştirip biler. İnjineri okan soňam ikinji universitet bolup okap biler. Adamdaky görükçülüğü bejerip bolýarmy diýip birsin. Adamda görüpçü. Adam öz isleten adam edip bolýar. Bejerip bolýar, düşünüp. Öz islete ähli adam. Siz psikolog kömek berseňiz hatam gowrak bolmagy mümkin. Ýöne başta görükdigini bilmeliler. Adama başta görükdigini kabul etmeliler çözmek üçin. Adam kabul etmese eýýäm o ýerde diýen atrissaniýa geçdi. Eýýäm blok bolýar. O ýerde işläp bilmeýän adam bilen gatygyn bolýar. Sebäbi kabul etmeýän iş sady. Düşünüp. Görüp adamlarym şeýle bolýar. Kabul etmeýänler hiç özüniň zadyny kabul edip bilmeýänler. Yani çağalar 3 ýaşyna çenni işläpkän ýadyny çönok diýdiňde. Ýöne bir kişi ýazdy ýadajygym bolsa ýadymda düşýär, ýada düşýän bolsa näme mana? Ýada düşýän bolsa, значит, olarda gip näme, yani aslında 99% ýadyna düşmeýär. Belki 3 ýaş töwereklerindedir. Sebäbi emosionalny bölegi çalışýar beýniň we sözsüz gatnaşyklyk bolýar çağı. Düşünüp. Men ýadyma düşýär, şuňalak babam motor bardy, babam pahirin. Ondan soň meni mindirenok motoruna. Doğrunymy mindirip aýlaýardy. Ýa-da aglap galýadym. Soň neje aýdyp berdim, ýaňy ýakynlarda olun babaň 2 ýaşyma kan pahir boldy diýdi. Gaty şu motora mindirmän üçin meni uly travma alyp durýan. Belli bir travmalar ya galyp biler, uly travmalar galyp biler, dogry. Yani oňala ulroýdam okonýany şotaýda mindirmän üçin travma alyp durýany, oňala ýaş sagan motor bolsa meni mindirmeýän. Dogry. Özüňe berýän bahany ösürmek, özüňe güwüniň ýetmek üçin ego duýgusy gerek dälmi diýe. İnglisçe nämedir? Ego duygusu aslında hemme kimde var. Egosu ähli kişide var. Ýöne diýişim ýaly onu näl ulanýaňyz. Yani eger siz adalatsız ulanýan bolsaňyz egony hemme zat özüňiz düşünýäniz, özüňizde görýän bolsaňyz beýleder. İlk bilen özüňiziň içiňizdäki kemçiliklerinizi bilmeniz gerek. Nämelere gakaryňyz gelýär? Nämelerde haýsy bir stimulany göreňiz, näli reaksiýalar belýär? Razdrajeniýa bolýarmy içiňizde? Näli düşünjeleriňiz bar? Näli duýgularyňyz bar? Mesela partnerski gatnaşyklaryňyz näli? Maşgala gatnaşyklaryňyz. Bular ählisi oňa girýär we o şekilde baka berilýär. Sebäbi psikologiya bilýäňiz gaty näme uly bir zat, ýa subyektivni, lichny gitýär. Ýa bärden durup hemme zady biraz gyn bolýar. Belli bir testlere göre etse bolýar, ýöne gyn bolýar. Düşünüpli. Ýaňaýdaňyzda karakterimiň, psikologiýamyň doğru düşünün otam 40% maşgalada 20% muallimlerden mekteplerden 60% düşüncelerimiz 60% bolýar diýen ullakan bölegi. Ondan genetikadan gelýän häsiýetlerim bolýar. Genetikadan iştat gelen. Genetikadan iştat. Genetikadan şunaý diýdi. Şu var.
Çağa ejen garnında wagty 4 heptelikde уже doktorlar bilýändir testosteron ve estrogen gormonlary işläp başlaýar. Bu polowy gormonlar bolýar ve bu polowy gormonlar belli bir duýgulary boluşturýar. Mesela ambisiozny, telestimulyon bolan duýgulary boluşturýar ve çağa bu gaynaklary ejesinden alýar. Şo bilenem doğulya. Şeýle bir duýgular bilen doğulup bilýär çağa. Ýöne gen bilen karakter gelmeýär. Diňe çağa bolan zatlary kopýalaýa boldy. Yani diýjek bolan zadyň gen bilen diňe özümiziň fiziologiski durumumuz, göz, gaş, beýle zatlary geçýär. Bu da intellekte häzir sporny wapros gitýär. Sebäbi rasa görä üýtge käbir bilim adamlary bilýär. Intellektiýa gende geçe käbirleri diýär, gende geçe nok diýär. Bu nokat goýulan bir näme däl. Häzir 50% dawaly gitýär. Düşünüklü. Onlar çağa hani go häsiýetleri ne edil kakasy ýa edileceti, bejeti ýa onunla kän geçýän zat ýok da. Çağ doğulandan soň geçer, soňam çağa yani näme göwrülük wagtynda ejenin emosional duýgusyna kän bagly. Düşünüklü. Renkler hakda bir fark bolmak halayan renkin bolmadlygy elbet tatmy diýip soraýan. Renkler hakynda näme düşünmedim. Halayan renk ýok biriniň. Şo elbet tatmy diýär. Yani bir hayvan halan nokta. Ne bilen renk halan hiçili. Renk halany naş daş döwründäki adamlar bilen gatnaşygy ýok. Yani onlar hakynda hiç düşünmeýär. Liçni öz barlygy düşünýär. Böyle. Çağı daşary ýurtlarda bolanna öz aslyny, milletini, medeniýetini tanamasy ýa-da tanamazlygy çağa nähil täsir edýär? Pozitif ýa-da negativ? Biraz negativ täsir etýär, sebäbi assimiliasiýa gitýär därdeyýän. Çağlarda o ýerdäki kultura görä degişýär. Üýtgeýär, sebäbi çağa belli bir sredadan diýişimiz ýaly çağda kriz bolup geçýär, başga bir sreda geçýär, onu öwrenişjek bolýarlar. Öýde öz nämesini, özüniň kulturlaryny öwretjek bolýarlar, enatlar. Daşara çykanda başga zat görýär. Çağa da şeýle gelip gitmeler bolýar. Sonra näme problemler ýaşap bilýär. Düşünüklü. İngilizce bilýänler üçin Jordan Peterson barada maglumatyňyz barmy diýär. Şoň berýän maslahatlary türkmençiligi bolay gelýän maslahatlar diýär. Bir düşün. Sebäbi bir näçe psikolog bar ädi. Herkim öz bileni öňe. Başga bir şahsyrak soru sorapdyrlar, bilemok hani käbirleri sorularymyz bolsa şu meniň e-mail adresim, şoňa ýazyp bilersiňiz. Men o ýerden jogaplamana çalışaýyn, sebäbi bärde köp kişi sorap da islemeýär, öz hakynda bileti geljekleri ýokary bolýany bilýän. Şonuň üçin e-mail adresime ýazyp bilersiňiz, men o ýerden jogaplamana çalışarym. Daşary ýurt döwründe çağlar Türkmenistana dolanyp gelen baranlaryna ýa gelenlerine yerli çağlar hatap etmän bilerlermi diýär? Bilerler. O da şeýle bar. Eger çağa konsepsiýasynda özüne baka, iç dünýäsine baka berip özüni kabul etmesin. Eger çağa adam özüni kabul edip bilse, daş döwrüde şu şekilde kabul edip bilýär. Eger o duýgusy öten bolsa, kän bolmaýar. Düşünüklü. Şu atlı çara bar sorulara cevap berýät ki, agazyk bizada kolun e-mailingden goýduňuz. Köp sag bol, beren gurulmaň üçin. Eger hani gutorjak wagtyň indiki ýyl gutorman planlaýarmy? Eger dissertasiýanyň işiňizi ýene-de hani ilmi işiňizi bir netijelendiren soňuz ýene-de sizden işiňiz barada diňlemegisler. Psikologiýa urundan kän men bilýänime işleýän ýok. Türkmenistanyň ýagdaýyny biljekkä ýöne bärde de birinji çykyş eden alymyz da. Köp sag bolun alyp barýan işleňiz üçin.
Siz maslahadan berýäňiz mi? Eger şu e-mailden habarlaşsalar. Hani Yani o durumuna göre nähili problemimiz var, ona göre berip bilerim. düşünükli. Berde attorney client privilege diýär o temada nemäňe bahsedilen orsetde de dowam edýär. Berde psikolog bilen araňyzda näme bolsa tertip saklanýar da şonu. Düşünmedim ben. Hani size yazılan şahsi meseleler tertip saklanýar dälmi diýen hani şu ýazjaklar üçin soraýan. Ha. O ýazyp bilerler o ýere. Düşünükli. O köp sag bolun beren gurulmagy üçin. Size sağ olun. Hawa, gaty beň üçin gaty gyzykly boldy. Tökütoran hamaýatdyr gaty peýdar we bu çykyş etdiňiz sag bolun diye. Sağ olun. Böyle sorulduğunuz için de ödünüzü sağ olun. Sag bolun üstüniň ardy jas okuňyzda da PhD-ňizi alan soňdan ýene garaşýarsy. Ekip bolsa. Böyle. Inni ki bugünkü çıkışlamada cemliyet ne hep olsa inni kepte devam eder. İnsan keptemizde inni keptemizde yine önkü wagt New York'un wagty bilen 11'de 7 saat 11 bilen çıkış edecek alımımız Amanil Töraýew, Doktor Amanil Töraýew, öýde postdoktory edýär research University of Oxford'da doktorun turulundan soňky ilmi işini alyp barýar. Çıkış edecek teması was electric vehicles and the ongoing research progress in the field. İnsoňky çıkış edecek alymymyz bolsa Aýbölek Aman Muradowa, PhD okuwçysy, University of California, Berkeley'den. Onun çıkış edecek temasy causal inference, statistika ýa-da data analizi barada gyzyklanýan bolsaňyz, hemäňde garaşýar, gyzyklanmaýan bolsaňyz temalar dinläp başlansoň gaty gyzykly bolýar. Öz şahsy garaýşym, eger eliňiz boş bolsa ýene garaşar, tanışlaňyzam çağırın. Bugünkü çıkışymyz YouTube'dan eger görýän bolsaňyz YouTube linkinden anlistit diýip durmaly. Edit edilýänçe biziň kanalymyzda Tasan kanalyna gynansaňam görünmeýär. Ýöne şu anlistidi gerek bolsa sosyal hasaplanmadan hem koyuyoruz. Twitter, Facebook, Instagram. Bolya köp sağ olun. Sağ oturun. Katnaşanınız üçün hem köp sağ olun. İnnikepte duşmak dileğiyle.